Kardeşler hoş geldiniz. Yiğitler sizem hoş geldiniz. Bugünkü temamız Bulduk. Sesim gelýär mi? Hawa, gelip dur. Aa, Merdan aga hoş geldin. Abdurrahman Bey senem hoş geldin. Bir salamlaşaly illeşlerimizle. Hoş gördük Aziz Bey, Abdurrahman Bey. Esenlikler, Oguz ili. Daşlar sag otyňyzmy? Hawa. Bugün temamız hawa, millet haçan täzeden döräp biler diýen bir temamız bar. Hı hı. İlki bilen ses yazgymyzy diňläli ondan sonra üstüne yorumlarymyzy, hemmeli pikirlerimizi aýdyp geçeris. Onda başlap bileris. Bolýar, bolýar, ýagşy. Düşünün ki e, bir sabah uyanıyorsunuz. Kim olduğunuzu, nerede olduğunuzu falan hiç hatırlamıyorsunuz. Çok korkunç bir his tabii bu. Aynen öyle. Sonra başucunuzda bir günlük buluyorsunuz. Sayfalarını çeviriyorsunuz ve okudukça rahatlıyorsunuz. İşte a diyorsunuz ben buyum. Hmm. Bu acıları çekmişim, işte şu zaferleri kazanmışım, dostum bu, düşmanım şu. Ve hayatınıza o günlüğün size verdiği kimlikle devam ediyorsunuz. Gerçeği bilmeden hem de. Kesinlikle. Ta ki yıllar sonra çok sarsıcı bir şeyi, yani o gerçeği fark edene kadar. O günlükteki tek bir kelime bile size ait değil. Yıllardır başkaları tarafından tamamen kendi çıkarlarına hizmet edecek şekilde sizin adınıza yazılmış. Yani başkasının sizin için kurguladığı bir karakteri oynuyorsunuz aslında. Ve işin en ürkütücü yanı ne biliyor musunuz? O karakterin sınırları dışına çıkmayı aklınızdan bile geçirmiyorsunuz. Çünkü o sınırların varlığından haberdar değilsiniz. Aynen öyle, çok doğru. İşte bugünkü derinlemesine incelememizde bu bireysel kabusun bütün bir ulus ölçeğinde nasıl yaşandığını anlatan çok sarsıcı, olağanüstü soğukkanlı bir stratejik analizi masaya yatırıyoruz. Evet, bugünkü konumuz gerçekten çok ağır ama bir o kadar da ufuk açıcı. Öyle. Elimizdeki metin travma geçirmiş bir toplumun hafızasının sistemli olarak nasıl silindiğini ve her şeyin yıkıldığı bir enkazın ortasında yeni seçkinlerin yani o toplumu ayağa kaldıracak elitlerin sıfırdan nasıl inşa edilebileceğini inceliyor. Yazar bunu Türkmenistan örneği üzerinden yapıyor tabii. Hı hı, evet tarihsel örnek orası. Ancak şunu en baştan hani bir zemin kuralı olarak netleştirelim. Bugün sömürgecilikten, rejimlerden, tarihsel travmalardan bahsedeceğiz. Amacımız kesinlikle bir siyasi taraf olmak veya bir coğrafyayı yargılamak falan değil. Tabii ki biz sadece yazarın masaya koyduğu bu toplumsal mühendisliğin röntgenini çekeceğiz. Aynen öyle. Yani mekanizmalar nasıl işliyor? Bir toplumun zihni nasıl hackleniyor? Ve daha da önemlisi o sistem nasıl yeniden başlatılıyor? Amacımız bunu anlamak. Bu tarafsızlık vurgusu çok hayati bence. Çünkü yazarın anlattığı mekanizmalar belirli bir bayrağa ya da coğrafyaya hapsolmuş değil. Yani sömürgeleştirilmiş, dünyadan izole edilmiş, kurumları çökmüş herhangi bir toplumu ele alın. Hepsi aynı şablona uyuyor aslında. Kesinlikle. Metin o toplumun anatomisini çıkarıyor ve tedavi için evrensel bir şablon sunuyor bize. O yüzden dinlerken hani zihninizde sadece tek bir ülkeyi değil de genel bir insanlık durumunu tutmakta fayda var. O zaman o günlüğün sayfalarının nasıl silindiğiyle, yani yazarın o hafıza kaybı teşhisiyle başlayalım. Metin acayip iddialı bir veri sunuyor bize. Hı hı. Türkmenlerin tarihinin tam 3 kez yeniden yazıldığını iddia ediyor. Önce Rus İmparatorluğu geliyor, bir anlatı oluşturuyor, ardından Sovyetler Birliği kendi versiyonunu yazıyor. Ve son olarak da modern rejim. Evet, 1991 sonrası modern rejim devreye girip o sayfaları bir kez daha değiştiriyor. Bunun sahadaki sonucuysa tam bir illüzyon. Yani yazar diyor ki halk bir sömürge olduğunu bilmiyor. Kendi kendini hiçbir zaman yönetmediğini de bilmiyor. Çünkü bugün inandığı geçmiş ona sadece gösterilen bir vitrin. Aynen. Burada sosyolojik olarak çok ağır bir tablo var. Bir toplumun tarihini bilmemesiyle hafızasının silinmesi aynı şey değil çünkü. Asla aynı şey değil. Yani tarih bilmemek dediğiniz bir eğitim sorunudur. Kitap okursunuz, belgesel izlersiniz, çözülür. Hı hı. Ama hafızanın silinmesi Bu bir kimliksizleştirme operasyonudur. Bir yersiz yurtsuzlaştırma durumudur. Yazarın o efsane kanımına dönersek, O söz çok çarpıcıydı, evet. gurur duyacağınız bir başarı yok, ders çıkaracağınız bir utanç yok, geleceğe dair bir yönelim yok, en temelinde bir dayanak noktanız yok. Metin bunu şey diye formüle ediyor, hafızası olmayan bir halk, omurgası olmayan bir insana benzer. Omurga metaforu aslında işin fiziğini acayip iyi açıklıyor. Yani omurganız yoksa dışarıdan gelen bir baskıya karşı dik duramazsınız. Sadece o baskının şeklini alırsınız. Kesinlikle öyle. Ama benim bu noktada takıldığım, daha doğrusu yazarın bunu nasıl açıkladığını çok merak ettiğim bir detay var. Yani bir bireyi kandırabilirsiniz. Peki ama milyonlarca insanlık, bütün bir ulus sömürgeleştirildiğini nasıl fark etmez? Gerçekten akıl almaz duruyor dışarıdan. Değil mi? Bu kolektif amnezi pratik hayatta nasıl sürdürülebilir? Ya o nesiller boyu hani ya biz aslında başkaları tarafından yönetiliyoruz fısıltısı bile mi dolaşmaz kulaktan kulağa? Dolaşmaz, dolaşamıyor. Çünkü yazarın kusursuz tarihsel fırtına olarak adlandırdığı bir olgular ortada. Bu böyle basit bir şey değil. 150 yıllık bir sömürgecilik ile 30 yıllık mutlak bir izolasyonun üst üste binmesinden bahsediyoruz. Dev bir yıkım. Evet, yazar bu süreci üç tarihsel katmana ayırarak anlatıyor. İlk katman aslında senin sorduğun o körlük halini çok iyi açıklıyor. 1879 ile 1881 yılları arasındaki askeri harekatlarla yani o ilk işgalle başlayalım. Bir toplum işgal edildiğini neden idrak edemez? Metne göre bunun cevabı o dönemki toplumsal yapının tamamen aşiretlerden oluşması. Yani direnişi organize edecek, kültürel hafızayı depolayacak büyük şehirler yok ortada. Hiçbir sivil merkez yok. Aynen. Siyasi gerçeği okuyup hani arkadaşlar biz işgal ediliyoruz, tehlike kapıda diyecek, toplumu uyaracak entelektüel bir sınıf, bir elit tabaka falan yok. Ve en kötüsü de ne biliyor musunuz? Yazılı gelenek. Evet. Yaşanan o devasa travmayı kaydedip nesilden nesile aktaracak yazılı bir gelenek yok. Aşiret yapısı dağıtıldığında geriye tutunacak hiçbir sivil kurum kalmıyor. Zemin tamamen sıfırlanıyor. Hı hı. Ve o sıfırlanan zeminin üzerine de ikinci katman geliyor yani Sovyet modernizasyonu. Sovyetler bile o coğrafyaya girdiğinde okullar inşa ediyor. Yollar yapıyor, elektrik getiriyor falan. Evet evet modern bir altyapı getiriyor. Şimdi dışarıdan bakıldığında bu bir ilerleme gibi görünüyor değil mi? Hı hı, gelişiyorlar zannedersiniz. Ama yazar burada çok kritik bir ayrıntıya dikkat çekiyor. Diyor ki evet modernizasyon geldi ama siyasi tecrübe gelmedi. Sistem yerel halka kendi kendini yönetme becerisini hiçbir zaman vermedi. Karar alma mekanizmaları nasıldı peki? Oralarda ya doğrudan Ruslar oturuyordu ya da hani sistemin vitrinine konan, yukarıdan atanmış, elinde hiçbir gerçek gücü olmayan figüran yerel isimler. Anladım. Yani şey gibi size bir araba veriyorlar, motorunu tamir ediyorlar, koltuklarını mis gibi yeniliyorlar ama direksiyonu asla size vermiyorlar. Harika bir benzetme. Siz sadece arka koltukta oturan bir yolcusunuz. Nereye gidileceğine siz karar vermiyorsunuz. Ve bunun nesiller boyu sürdüğünü düşünün. Hani artık arka koltukta oturmak sizin için en doğal varoluş hali oluyor. Arabayı kullanabileceğiniz fikri bile aklınızın ucundan geçmiyor. Tam olarak bu işte. O arka koltukta oturmaya alışmış toplum 1991 yılında Sovyetler Birliği dağıldığında aniden kendi başının çaresine bakmak zorunda kalıyor. Ve panik başlıyor. Tabii. Ve bu da yazarın anlattığı üçüncü katmanı yani izolasyon dönemini başlatıyor. Kendi kurumlarını hiç inşa edememiş, yönetmeyi asla öğrenmemiş bir toplum o anki boşlukta hemen otoriter bir yapıya teslim oluyor. Yazar bu dönemi vakumda otoriterlik olarak tanımlıyor. Vakumda otoriterlik. Bu kavramı biraz açalım. Bence metnin en çarpıcı teşhislerinden biri bu çünkü. Yani dışarıdan hiçbir bilgi veya baskı akışının olmadığı, içeride ise özgür basının, sivil toplumun falan tamamen yok edildiği bir havasız ortam. Havasız ortamda hiçbir şey yetişmez ki. Aynen öyle. Siyasi elit rotasyonu olmuyor mesela. Yani ülkeyi yöneten zihniyet veya o entelektüel kadro hiçbir zaman değişmiyor. Zamanın durduğu, oksijensiz bir fanusun içinde tam 30 yıl geçiriyorlar yahu. İşte bu üç katmanı yani yazılı hafızanın olmaması, Sovyet dönemindeki o yolcu konumu ve 91 sonrasındaki oksijensiz fanusu bunları üst üste koyduğunuzda ortaya çıkan sonuç herhangi bir toplumu felç etmeye yeter de artar bile. Kesinlikle. Yani bu sadece belirli bir etnik gruba özgü bir zayıflık falan değil. Bu tarihsel koşulların soğuk matematiğidir. Aşiret sistemi yıkılıp yerine modern bir sivil kimlik, böyle kapsayıcı bir ulusal proje konmadığında halk bir özne olmaktan çıkıyor. Özne olmak ve nesne olmak. İşte metnin felsefi kalbi tam burada atıyor bana kalırsa. Bir toplum eğer özne değilse, kendi kararlarını alamıyorsa, sadece olayların başına geldiği bir nesne ise aslında rüzgarda savrulan bir yapraktan hiçbir farkı kalmıyor. Hı hı, nereye savrulduğunu bilemez. Yelkeni siz açmıyorsanız rüzgarın sizi nereye sürükleyeceğine de şikayet edemezsiniz zaten. Peki, böylesine mutlak bir yıkım ve tarihsel silinme tablosunda bir insan yani bir birey ne hisseder? Yazar metnin bir bölümünde Sapar adında birine sesleniyor mesela. Evet, o mektup formatı çok etkileyiciydi. Ve o satırlarda bunca enkazın arasından çok tanıdık, çok insani bir duygu yükseliyor, utanç. Zafar'ın o çaresizlik kokan cümlesi var ya, Türkmen olduğumuz için zaten utanıyoruz. Bu böyle hani kimliği elinden alınmış, sürekli aşağılanmış birinin kabulleniş cümlesi gibi tınlıyor ilk okuduğunuzda. Ama yazar bu cümleyi alıp bambaşka bir yere koyuyor. Yani çoğumuz utancı bir zayıflık, bir eziklik veya hani teslimiyet belirtisi olarak kodlarız kafamızda. Utanıyorum demek ki değersizim deriz. Yazar ise bunun tam tersini iddia ediyor. Nasıl yani? Biraz daha açar mısın? Diyor ki utanç zayıflık değildir. Utanç uyuşturulmuş bir bünyenin acıyı yeniden hissetmeye başlamasıdır aslında. Problemin görüldüğünün, hani o sistemdeki çürümenin nihayet fark edildiğinin ilk işaretidir. Çoğunluk o çürümeyi normalleştirmişken senin utanman gerçeği görebildiğini kanıtlar. Psikolojik olarak inanılmaz derin bir okuma bu. Yazar Sapar'ın duygusunu yeniden çerçevelendiriyor ve ona aslında şunu söylüyor. Sen halkından utanmıyorsun. Sen onların düşürüldüğü, hapsedildiği bu durumdan utanıyorsun. Hı hı, çok önemli bir ayrım. Bu iki durum arasındaki fark var ya, hayatta kalmakla tamamen yok olmak arasındaki fark kadar büyüktür. Eğer durumu içselleştirip kabullenseydin, utanmazdın ki. Utanıyorsan, içerideki o sübjektivite arzusu, yani kendi kaderini tayin eden bir özne olma isteği hala capcanlı demektir. Uyanış tam olarak bu utanç noktasında başlıyor işte. Uyanış başlıyor evet ama utanç ne kadar güçlü bir kıvılcım olursa olsun günün sonunda sadece bir teşhistir. Hani bir doktor size durumunuz çok kötü dediğinde bu sizi iyileştirmez. Sadece hasta olduğunuzu bildirir. Aynen öyle. Eğer biz bir nesneden bir özneye dönüşeceksek o utancı alıp bir eylem planına, bir stratejiye çevirmemiz gerekir. Çökmüş, hafızası silinmiş, izole edilmiş bir toplumu yeniden ayağa kaldırmanın formülü nedir peki? Yazar işte tam da bu noktada o duygusal analizden tamamen sıyrılıyor. Karşımızda hani antropologların, sistem mühendislerinin falan kullandığı o buz gibi rasyonel modeli koyuyor. Kendi deyimiyle bir toplumu yeniden inşa etmek bir romantizm değil. Bu bir teknolojidir. Teknoloji. Çok iddialı. Kesinlikle. Yani yeni elitler içeriden böyle sihirli bir halk isyanıyla veya tesadüfen falan çıkmazlar. Onlar çok katı kuralları olan üç aşamalı bir süreçle bizzat inşa edilirler. Yeni elitlerin teknolojik inşası. Gelin bunu ameliyat masasına yatırıp şu üç aşamayı tek tek açalım. Çünkü bizi dinleyenlerin kendi kurumlarını, şirketlerini ya da topluluklarını düşünürken bu şablonda çok şey bulacağına eminim. Bence de. Yazarın birinci aşaması sübjektivite çekirdeğinin oluşması. Ve burada çok spesifik bir rakam veriyor. Bu çekirdek sadece 12 ila 150 kişiden oluşur diyor. Yani ne milyonlarca insan ne de koca bir siyasi parti. Sadece 12 ile 150 kişi. Neden bu kadar küçük bir grupla başlıyoruz? Çünkü ağır travma geçirmiş, kurumları çökmüş toplumlarda en kıt kaynak paradan veya insandan ziyade güvendir. Kimse kimseye güvenmiyor. Aynen öyle. Kimse kimseye güvenmez. Böyle bir ortamda devasa kitlesel bir muhalefet grubu kurmaya kalkarsanız o grup saniyeler içinde ya sızmalara uğrar ya kendi iç çatışmalarında boğulur gider ya da sistem tarafından yutulur gider. Hayatta kalabilen tek yapı birbirini gerçekten tanıyan, sınırları belli bu çok küçük çekirdektir. Peki bu 1250 kişi nereden çıkıyor? Yani mevcut siyasi partilerden mi? Ordudan mı? İş dünyasından mı? Yazar kesinlikle hayır diyor buna. Neden? Çünkü o eski kurumların içi çoktan çürümüştür. Bu çekirdek sistemin dışında nefes alabilenlerden oluşmak zorundadır. Yazar çok ilginç bir detay veriyor. Bu kişiler genellikle diasporada yani ülkenin fiziksel sınırları dışında yaşayanlardan ya da hani doktor, mühendis, yazılımcı gibi teknik meslek sahiplerinden çıkar diyor. Bu bana acayip mantıklı geldi biliyor musunuz? Çünkü teknik meslek sahipleri ideolojik mitlerle veya uydurma yalanlarla değil, direkt objektif gerçeklikle çalışmak zorundadır. Yani bir köprü ya ayaktadır ya da çöker. Köprüyü ideolojiyle ayakta tutamazsınız. Bu yüzden bu insanların gerçeği okuma kasları çok daha gelişmiştir. Kesinlikle öyle. Onları bir araya getiren şey o geçmişin uydurma günlüğündeki nostalji falan değildir. Çıplak gerçeğin ta kendisidir ve ortak bir gelecek tasavvurudur. İşte bu çekirdek sağlamlaştıktan sonra ikinci aşama devreye giriyor. Paralel kurumlar yaratmak. Paralel kurumlar. Devletle savaşmak yerine devletin terk ettiği, yapmadığı işleri yapmak değil mi? Tam olarak o. Yani zayıf ve yozlaşmış bir otorite halkına ne yapmaz? Gerçek bir eğitim vermez, olan biteni doğru düzgün açıklamaz, insanları ortak bir amaç etrafında birbirine bağlamaz. İşte bu 150 kişilik çekirdek kadro silahlanıp devleti devirmeye çalışmak yerine analiz merkezleri kurar, eğitim halkaları oluşturur. Teknik yardımlaşma toplulukları inşa ederler. Evet, bunlar resmi değildir ama tıkır tıkır işleyen kurumlardır aslında. Halk bir süre sonra şu karşılaştırmayı yapmaya başlar. Ya devletin okulu bana yalan söylüyor ama bu adamların kurduğu analiz merkezi bana dünyayı çok net açıklıyor. Ve bu kıyaslama var ya, devleti vera o eski rejimi silaha falan hiç gerek kalmadan içeriden boşaltır. Halkın saygısı ve beklentisi yavaş yavaş o paralel kurumlara kayar. Bu da bizi doğrudan üçüncü ve en kritik aşamaya götürür. Meşruiyetin ele geçirilmesi. En zor kısmı Gücü hani tanklarla, tüfeklerle zorla alabilirsiniz ama meşruiyeti yani halkın sizi geleceğin taşıyıcısı olarak görmesini asla zorla sağlayamazsınız. Yazar bu küçük grubun toplumun gözünde meşruiyet kazanması için 5 ayrı mekanizmanın aynı anda çalışması gerektiğini söylüyor. O beş mekanizmayı böyle hızlıca bir liste gibi geçmeyelim çünkü sistemin motoru burada bence. Birincisi yeni dil. Bunu nasıl anlamalıyız? Yeni dil, insanlara yaşadıkları travmayı ve çürümeyi tanımlayacak yeni kelimeler vermektir. Çöken bir sistemde her şeyin adı değiştirilmiştir çünkü. Yolsuzluğa gelenek denir, baskıya güvenlik denir. Siz çıkıp nesneleri gerçek isimleriyle çağırmaya başlarsınız. Halkın hissettiği ama adını bir türlü koyamadığı o acıya bir isim verdiğiniz an, o acıyı yönetmeye başlarsınız. Yani zifiri karanlıkta bir el feneri yakmak gibi bir şey bu. İkinci mekanizma gerçeği açıklamak. Bu da yeni dilin bir adım ötesi sanırım. İnsanların günlük hayatta, pazar yerinde, hastanede, sokakta yaşadığı bireysel zorlukları alıp bunları büyük siyasi tabloyla ilişkilendirmek. Evet. Senin bugün bu ilacı bulamamanın sebebi tepedeki şu yapısal sorundur diyebilmek ve bunu mantıklı bir çerçeveye oturtmak. Kesinlikle. Üçüncüsü ise yetkinlik. Gerçeği açıklamak yetmez, sorun çözebildiğinizi de kanıtlamanız gerekir. Kurduğunuz o paralel kurumlarda işlerin liyakatle yürüdüğünü, sizin hani sadece konuşan filozoflar değil, kriz anında ne yapacağını çok iyi bilen donanımlı bir kadro olduğunuzu topluma göstermek zorundasınız. Dördüncü mekanizma ahlaki netlik. Şahsen benim en çok ilgimi çeken bu oldu. Herkesin rüşvet aldığı, herkesin bir şekilde çamurda debelendiği, yozlaşmış bir sistemde ahlaki olarak sarsılmaz prensiplere sahip olmak, eee, sıradan bir özellik değil bir süper güçtür aslında. Çok doğru. Sadece kendi grubunuzun çıkarlarını değil, evrensel doğruları savunduğunuzu gösterdiğinizde en muhalifleriniz bile kriz anında dönüp size saygı duymak zorunda kalır. Ve son olarak beşinci mekanizma yatay ağlar. Toplumun otoriter bir düzende sadece devletle dikey bir ilişkisi vardır bildiğimiz gibi. Devlet vatandaşa hep tepeden bakar, yeni elitler ise vatandaşları birbirine yatay olarak bağlarlar. Dayanışma ağları kurarlar, meslek grupları, yeni iletişim kanalları oluştururlar. Evet, insanlar devlete muhtaç olmadan sorunlarını bu ağlar üzerinden çözmeye başlar. Yeni dil, gerçeği açıklama yetkinlik, ahlaki netlik ve yatay ağlar. Bu beşi bir araya geldiğinde toplum artık o içi boşaltılmış eski rejime değil, bu çekirdek grubun temsil ettiği vizyona meşruiyet veriyor. Aynen öyle. İşte yazarın ünlü formülü de burada ortaya çıkıyor zaten. 12 kişiyle başlayan çekirdek 150 uzmanla o paralel kurumları kuruyor. O 150 kişi bu yeni dili ve ağı yayacak 5000 etkileyici figürü yani öğretmenleri, kanaat önderlerine, sanatçıları eğitiyor ve o 5000 kişi fikri bütün bir ulusa dönüştürüyor. 12, 150, 5000 ve ulus modeli. Bakın, bu sadece teorik bir şema değil, tarihe dönüp baktığınızda bu formülün tıkır tıkır işlediğini görürsünüz. İkinci Dünya Savaşı sonrası taş üstünde taş kalmamış, tamamen yıkılmış Almanya ve Japonya'nın küllerinden doğması mesela. Hı. Veya doğal kaynakları sıfır olan Singapur'un, Güney Kore'nin bugün küresel devlere dönüşmesi, hatta İsrail'in kuruluş sürecindeki o kurumlaşma mimarisi, hepsi devasa ve kaotik kalabalıklarla değil, tam olarak bu teknolojiyle gerçeği okuyan 12 kişilik bir çekirdekle başlayıp ulusa doğru genişleyen bir elit inşası ile gerçekleşmiştir. Bir dakika. Burada durup bir avukatlık yapmak zorundayım. Çünkü içimde ciddi bir itiraz yükseliyor. Singapur, Güney Kore örnekleri tamam. Ama yazarın anlattığı şu Türkmenistan profiline geri dönelim. 150 yıllık bir kökünden sökülme var. Hı. Silinen bir hafıza, 30 yıllık oksijensiz bir vakum. Biz bu devasa tarihsel enkazı kaldırmak için 12 kişilik bir ekipten ve onların kurduğu 150 kişilik bir ağdan yola çıkıyoruz. Hani dürüst olalım bu biraz laboratuvar ortamında yazılmış romantik bir fantazi gibi durmuyor mu? Anlıyorum ne demek istediğini. Yani neden bir ulusun kaderini değiştirmek için yüz binlerin milyonların yürüdüğü büyük kitle hareketlerini değil de bu kadar mikroskobik, matematiksel bir sayıyı konuşuyoruz? İtirazın çok haklı. Dışarıdan bakıldığında 12 kişi fikri hani bir Don Kişot hikayesi gibi tınlıyor kulağa. Ama analizin o soğukkanlı sosyolojisine geri dönelim istersen. Neden milyonlar değil? Çünkü yatay bağların, sivil kurumların ve en önemlisi ortak bir hafızanın olmadığı toplumlarda kitle hareketleri bir yanılsamadır aslında. Nasıl yani? Yüz binlerce insanı ortak bir öfkeyle sokağa dökebilirsiniz. Sonuçta inanılmaz bir enerjileri vardır. Evet evet devasa bir enerjileri vardır orası kesin. Ama o kitlelerin eline vereceğiniz yeni bir dil, kriz anında onları yönetecek 150 kişilik yetkin bir kadro ve ahlaki bir netliğiniz yoksa ne olur biliyor musun? Kaos çıkar herhalde. Aynen. O enerji 24 saat içinde kaosa, yağmaya veya kendi içinde hizipleşmeye dönüşür. Lidersiz ve omurgasız bir enerji kendi kendini yutmaya mahkumdur her zaman. Ardından ne olur peki? Eski rejim bakın biz gidersek kaos olur, düzen bozulur diyerek çok daha sert, çok daha acımasız bir şekilde geri döner. Kalabalıkların öfkesi vardır ama omurgası yoktur. O omurgayı ancak çekirdek bir elit çizer. Kitlelerin enerjisi vardır ama omurgası yoktur. Bu cümleyi gerçekten bir yere not etmek lazım. Yani koca bir binayı inşa ederken milyonlarca tuğlayı aynı anda sahaya yığarsanız sadece koca bir moloz yığını elde edersiniz. Çok güzel bir benzetme. Önce o 12 kişiyle taşıyıcı kolonları dikeceksiniz. 150 kişiyle kirişleri atacaksınız ki o milyonlarca tuğla bir duvara dönüşebilsin. Bu bir fantazi değil o zaman, bildiğimiz sosyal mühendislik. Tam olarak bu. Sistem bir kez doğru kurulduğunda gerisi sadece zamanın ve o şablonun sabırla uygulanmasının işidir. Vay canına. Bugün gerçekten çok derin sulara, hani o insan zihnimin ve toplum mühendisliğinin karmaşık dehlizlerine daldık. Toparlamak gerekirse hafızanın sadece nostaljik bir fotoğraf albümü falan değil, bir toplumun ayakta kalmasını sağlayan asıl omurga olduğunu gördük. Sayfaları başkaları tarafından yazılmış bir günlüğe inanmanın yarattığı sessiz yıkımı, bir sömürge olduğunun bile farkında olmamanın o ağır travmasını inceledik. Belki de en umut verici olanı, utanç gibi bizi karanlığa çeken bir duygunun aslında nasıl stratejik bir uyanışın nesne olmaktan özne olmaya geçişin ilk sinyali olabileceğini anladık Kesinlikle. ve bir toplumu küllerinden yeniden doğurmanın sihirli bir gecede rastgele bir devrimle değil, küçük bir çekirdekle başlayıp paralel kurumlar yaratan, ahlaki netliğe sahip o disiplinli teknolojiyle mümkün olduğunu tartışmış olduk. Bütün bu incelemeden çıkarılacak en temel ders şudur aslında tarih. Önceden yazılmış ve sizin sadece izlediğiniz bir kader değildir. Tarih bizzat inşa edilen bir süreçtir. Eğer başkaları sizin geçmişinizi yıkıp kendi istedikleri gibi bir illüzyon şeklinde inşa edebildiyse, siz de doğru teknolojiyi, doğru modeli kullanarak o geçmişi ve geleceği kendi lehinize yeniden inşa edebilirsiniz. Kilit nokta o 12 kişinin cesaretinde saklı. Bizden şimdilik bu kadar. Ancak bu tartışmayı kapatırken sizlere analiz ettiğimiz bu stratejik metnin çok ötesine geçen, günlük hayatınızın tam merkezine oturmasını umduğum provokatif bir soru bırakmak istiyorum. Bütün bu dinlediklerinizi kendi hayatınıza, kendi dünyanıza uyarlayın. Eğer bütün bir ulusun, milyonlarca insanın gerçekliği, tarihi ve kimliği dışarıdan bu kadar sistematik ve kusursuz bir şekilde baştan yazılabiliyorsa, şu an bu benim değişmez gerçeğim, bu benim hür iradem veya kültürel kimliğim diyerek sıkı sıkıya sarıldığınız o köklü inançlarınızın, başucunuzda her gece okuduğunuz o kişisel günlüğünüzün siz daha doğmadan çok önce başkaları tarafından tasarlanmış bir mimarinin parçası olmadığını nasıl bilebilirsiniz? Belki de yarın sabah uyandığınızda o günlüğün kapağını açıp yazının kime ait olduğuna şöyle çok daha dikkatli bir gözle bakmanın vakti gelmiştir. Söylenecek başka söz kalmadı sanırım. Hoşça kalın. Hawa. Ine ildeşler. Merdan Bey. Diňläp geçdik video ýazgymyzy. Meniň pikirimçe bu video ýazgy her bir türkmen ýurtdaşyny, ady türkmen bolýan her bir ýurtdaşy kapsaýan, öz içine alýan we iň wajyp meseleleriniň biri diýip pikir edýän. Sebäbini gaýtalap oturmana gerek ýok. Şu wagt biziň bizem içinde halymyza seredip görüp bolýar da. Bu taýda näme aýdyp geçýär? Gaty gowy bir tema. Sapar aganyň eline saglyk diýeli. Özi häzir ýok. Hawa. Näme aýdyp geçýär? Ilki bilen nämeden başlamak isleýän de Merdan aga. O kabullen kabullenmiş utanç diýär ýagny kabul etmek. Ýagny kişiligi oturan öz özüne neme diýen adam hem başarılaryny diýär, hem hem ýalňyşlaryny kabul edýär diýär. Türkçe Mertebesi bolan adam diýdik-de. Hawa, mertebesi bolan, ahlagy bolan, özüne sylag hormaty bolan adam özüniň dogrularını ýa-da ýalňyş eden, hataly eden işlerini kabul edýär ýagny. Bu taýda şul mysal ýüze çykýar da. Hawa, ine näme diýýär? Halkdan däl. Halkyň düşen ýagdaýyndan utanmak diýýär. Bu gaty bir diýerlikli we näme diýmeli, üstünde durulmaly mesele. Näme üçin üstünde durmaly? Sebäbi aňarsyny görüp bilýär, ýagny aňarsyny gören üçin bu zatlary aýdyp bilýäň-de. Ýani olam nirä gelýär? Taryhy bilmek, geçmişiňi bilmek, taryhyňy bilmek diýen ýere gelýär-de. Hoş. Üç bölege bölýär, şony aýdyp geçeýin. Soň söz bereýin sana, Merdan beg. Ilki Gökdepe diýär. İkincisi Sovetler döwri. Üçünji hem Sowetlerden soňraky döwri aýdyp geçýär-de bu taýda. Onda bu taýda nämäni aýtjak? Gökdepe urşundan öň näme üçin ýeňildik meselesi. Muny Sapar aga aýdyp geçdi kän. Biz sistematik kuruluşlarymyz, kurumlarymyzyň beýleki bizi basyp alan Rus imperiýasyndan gowşak bolmasy sebäpli biz ýeňildik-de. Institutlarymyzyň ýoklugy sebäpli diýeýin. Şu nemededem video ýazgydadam aýdyp geçýär, aşyryýet bolany üçin arasynda habarlaşma, analiz etme, hiç bolmasa ýazgy ýazykly bir neme, kitaphana, arhiw nemesi bolmadygy üçin neme etdik diýýär-de. Ikinji dönem Rus Sowetler döwri, Gyzyl Sowetler döwri, indi hemme kim bilýär bunu. Iň soňky guşak bilmeýän bolup biler, biziň guşak. Ondan öňki ikinji, iki-üç guşak, ýani içinde ýaşady-da Sowetler döwrüniň. Bu taýda-da gözboýagçylyk, demeçilik, ýol, demir ýol, şäher, jaý, beýik-beýik binalar diýen ýaly neme etýärler. Bolýa onam o döwrüň nemesi diýeli. Üçünji dönem izolýasion dönem. O hasam oňam aýdyp geçdik. Gaty ýapyk hemme zatdan nemeden döwri-de ýagny. Näme diýýä? Gözüni çykarýar diýýärmi? Ur diýseň gözüni çykarýar diýen ýere gelen döwri diýeýin. Düşünikli bolar ýaly. Bular näme üçin aýdyp geçdim? Bakyň, bu ýagdaýlary ne bolup geçdi hakykatda, taryhda näme bolup geçdi? Bu gowy bolup biler, erbet bolup biler. Buny ilki bilen kabul etmek gerekli-dä. Näme bolupdyr? Nirde ýalňyş edipdiris? Näme üçin edipdiris ýa-da nämämiz ýokdy, nämämiz eksikdi diýen ýaly soraglaryň üstünde neme etmeli, durmalymyka diýýän. We ondan soň ýaňky eden ýalňyşlaryňdan netije çykaryp soň öňüňdäki geljekki berjek kararlaryňy, berjek jogaplaryňa neme etmeli-de adam. Oňa görä dogry alyp barmaly, dogry karar bermeli diýeýin. Sözi saňa geçireýin Merdan beg. Söz senden. Bolýar. Sag bol. Açyklama eden üçin. Sen näle pikir edýäň temalar hakynda? Men düşünjäm boýunça indi neme diýýär, ýagny utanç sözi geçýär-de ýaňky ýerde. Utanç sözi nähili açyklama berýär-de, ýaňky ýerde neme diýýär. Şu wagtky düşen ýagdaýyň, ýagny türkmeniň ýagdaýy, düşen ýagdaýy, ýagdaýyna utanmak. Ýagny bu ýalňyş diýdigi bolýar-da, ýagny utanýan bolsaň, hä, aklyňda aýlap başlaýaň-da, hä, bu ýagdaýymyz biziň ýalňyş. Soň ýalňyşy sen bolsaň düzetme ýoluna girýäň diýýär-de, bir utanyp bilseň diýýär. Onuň üçinem ýaňky hakykatlary bilmek ýa-da taryhy bilmek, şonuň üçin-de taryh bar-da hakykatlaryň içinde. Indi aň diýip bir zat bar. Rus sözüni ruslarda ony neme diýip ulanýarlar? Rusça mekdep okan ýa-da azajyk baş çykýan adamlar üçin has ýeňil bolar ýaly düşünmesi soznaniýe diýýär. Ýa aň. Bir zady bir bilgini ýa maglumaty ýa-da daş-töweregi, daş-töweregiňde bolup duran zady düşünip bilme, ýagny aňlamak diýip bir söz bardyr, aň. Ýagny düşünip bilme, ýagny has türkmençeläp aýdaňda, Çeýnäp bildik. Ýuwutmak saňa galdy diýer. Ana şu çeýnäp bilmek ýeri bardyr bir meseläni çeýnäp bilmek. Ýagny öň näme bolupdyr? Hakykatdan hem şol bize aýdylýan nemeler logik taýdan ýagny many taýdan deň oturýarmy? Ýerbe-ýer oturýarmy? Soň näme üçin bul beýdilipdir? Indi çykalga nirde? Ýagny netije bermek. Şu aňlamak diýilýär-de, ýagny türkmeniň aňy öldürilipdir diýer-ä. Ýagny bir zady düşünip bilme. Ýa-da has türkmençesi köçe dilinde aýdaňda, dogry ýa-da nädogry. Diýip aýryp bilmek nemesi bar-da. Hmm. Usuly bar Aň- adamyň beýnisinde. Hä. Aýdyber, aýdyber, aň ýetirmegem diýip bilerismi diýip neme etjekdim, goşjakdym-da. Hawa. Aňlap bilmek diýip, bizde bizde ulanýarlar biz taraplarda ine şol aň sen aňladyňmy? Ýa aňyň işlänokmy? Ýa şu zatlara dagy aňyň işlemeli-ä diýip ine şol şu söz ulanýar biz taraplarda. Gadymy türk sözüdir. Ýagny öz sözümizdir. Indi ýaňky aň sözüne gelsek, neme diýýär-de? Türkmen ýaňky aýtýar, aňy pozulan diýýär. Ýagny bir zady düşünip bilmek, zat etmek ýaňky seňem aýdyp geçdiň ýaňy. Üç gezek aňyny pozdular diýýär adamlar. Hawa. Ak patyşa döwründe gelensoň pozdular. Ony nädip pozýarlar? Şeýle sorag döräp biljek-de, nädip pozýarlar? Şeýle ýagdaýda pozýarlar. Saňa görelde görkezip duran seniň serdarlaryňy ýok etýärler. Ýagny bilgili, aýdyň adam. Dogry dälmi? Dini tarapdan saňa ruhuňy doýuryp duran nemeleriň bardyr, ýagny din adamlaryň bardyr. Şeýle ýaşamak dogry, beýle ýaşamak nädogry. Olary aýyrýarlar. Ondan soň ýerli önüm öndürýän baý sözi geçýändir türkmenlerde baý sözi. Önüm öndürýän halk bardyr. Toprak eýeleri bardyr. Hmm. Şolary ýok etýärler. Onsoň sen seniň kimdigiňi, öň nähili ýagdaýdadygyňy, şu ak patyşa gelmänkä seniň topragyň bardymy, ata-babaň urşupdyrmy, uruşmandyrmy, kim biziň duşmanymyz, Şo zatlary saňa aýdyp berip, ýagny görelde görkezip duran bir elit tabaka diýýärler, elit bir gatlak aýrylansoň adam neme bolýar eken? Şam çyragy öňünden, ýagny bir garaňkyň içinde öňünde yşyk tutýandyr ýol görkezip. Şo yşygyny elinden alýarlar adam. Soň adam nirä ýörýäninem bilenok soň. Garaňkyň içinde gezip. Munuň gapdaldan ýaňky rus imperiýadan biri gelýär-de, ýagny öz adamlary gelýär-de, yşyk tutýar-da saňa öz ýolunda alyp, öz ýoluny bilen alyp gitýär-de, şo garaňkynyň içinde. Elitleriňi döredip berýär-de. Hawa, ýasama elit döretýär, onsoň senem şo imperiýaň nemesinde ýolunda ýörýäň. Hawa. Ondan soň bir söz Aha. Bagyşlaň. Aýdyberiň, aýdyberiň. Sözü bölmäýin. Gyzyllar nemeler garyp halka neme etjek nähili haýpymyz geldi garyp halka kömek etjek diýip nirlerden Russiýadan bir ýerden gelýärler häzirki Türküstanyň topraklaryna men seniň nemeleriňi alyp berjek topraklaryňy berjek saňa gowy ýaşatjak hemmeşä deňlik etjek diýip bu taýda-da neme etýärler. Ak patyşa döwründe-de ine ýene-de elit bardy-da, şu taýda nemeler döräp başlady. Biziň öz elitlerimiz, aýdyňlarymyz döräp başlady. Ine geçen ýazgylarda-da aýdyp geçendir. Neme dagy Gaýyp Atabaýew dagam şo döwür ýaşlygy şo döwrüni geçýär. Ondan soň Muhammet Geldiýew, Muhammetguly Atabaýew, Böriýew, onsoň Şir Şirmämmedow diýem ýalňyşmasam. Garaz kän kän biziň aýdyňlygymyz döwrýär, döreýär-de, ýagny Ak patyşa döwründe. Bular gelýärler-de, gyzyllar bularam paýhynlaýarlar. Ýene saňa görelde görkezjek adam ýok. Ýene şol onsoň taryh öwredilende saňa näme diýýär? Iwan Grozny güýçlüdi, Puşkin ökdedi, Ýesenin, Tolstoý, Saltykow-Şedrin diýip öz nemelerini öwredip durlar. Öwretýärler. Öz taryhyny. Sen onsoň aşyk bolup dur. Olar psihologiýa tarapda şeýle bir ýagdaý bar-da, adam jahylam bolsa, aýdyňam bolsa, mydama bilgiňiň yzynda ylgaýandyr. Jahyl üçin taýyn bilgi gerek, aýdyň üçin gözlemlemeli bilgi gerek, ýagny araşdyrmaly. Onuň taýyn bilgini berýärler jahylyň eline, ýagny göreldesiz, görelde görüp bilmeýän adam. Onuň şolara aşyk bolup ýör onsoň. Ene şu adam SSR döwri gowudy. 8 sagat işimiz bardy, poýez getirdi, medeniýet getirdi diýip. Bizler deň-duş bizlerden has ulular neme ýykylyp ýatandyrlar. Ýa şo aň alnanda şu döwür. Öz aýdyňlary elinden. E, öz aýdyňlamazdan kim Seýitnazar Seýdiň goşgusyny ýaýradanoklar ortalykda. Näme üçin diňe Magtymgulyňkyny ýaýratýarlar? Başga e, aýdyň ýokdumy bizde? Magtymgulyňam içinden kontekstden sogrup alýarlar, gerek ýerini ulanýarlar. Oglum adam bol. Hä. E, näme diýýär? Garyp sen ýyglama, şir dek bolarsyň. E, şoňa meňzeş nemeler da ejeň ataňa nemet, hormat goý, şolardan gowusy ýok. Gara şonuň ýaly bir e, ýeke adamlyk e, bir şahsyýetiň üstünde e, ulanylýan ýazylan goşgulary e, impoze edip durlar da adam beýin. E, aýlanyp öwrülip geldik näme 1991-de. Güpürdi, sapyrdy, ine biz garaşsyz bolduk diýip 91-nji ýylda güýzek aýynda. Ýöne bize aýdylmady kim gara, kimden garaşsyz bolduk. Biz ondan öň bilemzok-a dogry dälmi, Ak paşa döwri aňymyz alyndy. E, düşün, düşünip bilmeli näme. Öňki biz kimdik. Ondan soň e, gyzyllar gelensoň Ak paşa döwründäki aňymyz alyndy. Ak paşa. Biz Ak paşa haçan geldi diýip bilýäris, diňe nemede geldi diýýär. Gökdepede bilýäris, galan ýagdaýyny bilemzok-a biz. Hmm. 91-de-de e, gyzyllaryň bize gelendiginem aýdanoklar. Ak paşanyň gelendigini bir Gökdepe boldy diýýär. Onam soň ýatyrdylar, ýatlamasynlar. Diýip, garaşsyz bolduk diýdiler 91-de. Şo pozulan aň bilen ýene dowam etdi türkmen ýaşamany. Garny kelemden doýdy, samandan doýdy. E, boş mediadaky e, propa, ýalan propagandadan doýdy. O taýda-da adamyň neme aňyny işlär ýaly ýagdaýa getirmediler-de. Şo sistema dowam etdi. Hawa. Taýda iki neme goşaýyn-da Merdan beg, mümkin bolsa. Ine temamyzyň adam ýa-da nemäň wideo ýazgymyzyň içindem neme etýär geçýär-de. Aýdyň gatlak, elit gatlak diýdiň-de. Ilki bilen sömürgeji bir sistema gurup, Hytaýda hemme zadam kontroly aşagynda saklamak üçin gurlan bir sistema-da we çykan wagtymyz ýok hakykatdanam. Elit gatlagy hakykatdan elit gatlagy e, ýok edýärler. Elit gatlagam ýok edilenden soň ýasama elitleri, ýagny özüne hyzmat etjek elitleri öňe çykarýarlar-da. We her üç sany dönem sanap geçdik häzir. Her dönemde-de nähili kontrol etselerem içinden bagymsyz ýa-da saý-sebäp bilen ýetişip çykan elitler bolýar-da. Olaram ýörite ýok edýärler. Ne soňunda 91-de SSR dagansoň garaşsyz bolduk diýip şo wagtky iň ýakyn taryhymyzda ýagny şo taýda bolup geçen näçe elitler ýok edilenligi hemmämiz göz ýetirip bilýäs ýagny. Ýani Sapar aga şolardan biri, şolardan bir mysaly. Halmyrat aga bardyr. Bu taýda aýtjak bolýan zadym bar nemelerem, çykan elitlerem dogal bir şekilde, tebigy şekilde döränlerinem ortadan aýyrýarlar. Ikinjisem bu diňe bir türkmen halkyna mahsus bir neme däl. Ýagny bu aýdyp geçýän sanan nemämiz. Bu türkmeniň ýerine islendik bir millet bolsa-da şeýle bolardy. Ýagny aýtjak bolýanym matematiksel bir neme-de bärde. Şu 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 zatlar uygulansa bir halkyň, milletiň üstünde netijesinde şu bolýandyr. Ýagny bunuň örneklerini sanap geçip bileris ýagny. Ýaňky wideo ýazgyda aýdyp geçýär-ä. Germaniýa, Japoniýa diýýär, Israil, Singapur, Günorta Koreýa diýen ýaly ýurtlary mysal berýär. Näme üçin mysal berýär? Taryhda şu milletlerem ýa-da şu ýurtlaram kynçylyk ýa-da e, sömürge, otoriter nämeleri başyndan geçirdi-de. Ve täzeden ýykym ýykym geçirdi başyndan. Ýykym geçirdi we täzeden küllerinden dogdy diýsegem ýalňyş bolmaz. E, aralarynda tapawutlar bardyr elbetde. Ýagny biziň hem. aýtjak bolýan zadym şu, biziňem türkmen halkynyňam ýa-da Türkmenistanyň şu ýollary geçip ýa-da şu formulany deýin ulanan ýagdaýynda täzeden küllerinden dogma mümkinçiligi bar. Asyl biziň şu wagt bärde bolmamyzyňam asyl sebäbi şol. Ýa-da düşündirjek bolýan nemelerimiz ýa-da Sapar aganyň wideo ýazgysy-da şu nemäni aýdyp geçýär-de. Isterseň o bölegine geçeli. Täzeden elitleriň döredilmesi, ýeni elitler diýýär. Olar hakynda näme aýdyp biljek? Merdan bey. Indi indi şu ýaňky nemede wideo ýazgyda näme diýýär? Sapar aganyň taýynlan wideo ýazgysynda Türkmenistan ýaly ýa-da Türkmenistana meňzeş basgyda ýa-da 30 ýyllap, 35 ýyllap halky bir wakuumyň içinde saklanan ýagdaýynda ýa-da howa bermän, howa bermän diýende näme bolýar? Bilgi ýok. Ýagny erkinlik ýok. Hukuk diýlen zat halk tananok näme diýmek. Ykdysady ýagdaý özüni döwlet diýip görkezýän bir toparyň elinde agyrlykly ýagdaý. Strategik nemesi agyrlygy taraby. Halkyň elinde neme ýok, ekonomik bagymsyzlygy ýok, dogry dälmi? Döwletden neme daşary. Diňe ekonomik bagymlygy nä, gidýär daşary döwletde gulçulyk edýär. Daşary döwletem diýýän, ýalňyşýan. Daşary ýurtlarda, döwletle ýurt ikisi bir däldir. Daşary ýurtlarda gulçulyk etýär. Içerde näme? Pagta ýygýar. Pagta ýygsa-da aýagyndaky ýyrtan şlöpka ýetenok. Galan 500 sansam döwlet we hökümet edaralary diýilýän edaralarda gün görüp. Ýagny san diýmek da türkmen san. Erkinligi ýok. Indi bu ýagdaýda saklanyp duran halkyň içinden özem MHM-niň baskysy bar, gije-gündiz üstüňde. Elit döremäne mümkinçiligi ýok diýýär. Ýurduň içinde. Ýaňky aýtşyň ýaly, dörän elitem kowup çykarýarlar, ýa owdan depe dikýärler, ýa ýene Emine kardeşimiz ýaly ogurlap akdýarlar halkyň içinde gözüni açmasyn halkyň diýip. Indi döremäne mümkinçiligi ýok diýýär ýurduň içinde. Bu ýurduň daşynda döremeli diýýär. Özem kimlerden döremeli? Şo topraklar bilen, ýagny Türkmenistan bilen göbek gany bagly, jany bagly, bir janym ýurdum diýip duran her bir adam ýagny içinde şöyle ahlagy bolan, adalat şekili bolan adamlardan döräp bilýär. Onam nähili ýöne bir kitap ýazyp ýa bir filosofiýa bilen meşgullanyp ýören adam däl-de, iş başarýan, başarjak adamlar şolardan döreýär. Ýagny tehniki adamlardan döräp bilýär. Ýagny çekirdek näme bolýar? Hawa, çekirdek şol. Indi bu şonuň ýagny elit diýen sözi türkmençilikde nähili şonam bir tanadaýyn ara goşup. Elit diýmek näme diýmek? Biziň häzir tanadamyzda halkyň hazynasyndan pul aklap ýören, ýagny türkmençe aýdanda ogurlap ýören adamlar ýa-da ýaşaýjylar, ine şolar elit diýilýär. Nämesi bar? Puly bar, jaýy bar, häkimiýeti bar. Ine şolar elit diýýär. Aslynda elit ýurdy da kulturasyny saklap biljek, ýurda görelde görkezip biljek, ýurdy gelişdirip biljek, bu iş başarýan oňurgaly adamlara elit diýilýär. Kynçylyklaryň öňünde ýa krizis bolan ýagdaýynda alyp çykyp biljek, halkyny horlaman, ýurduny başga bir nemelere boýun egdirmän alyp çykyp biljek adamlara elit gatlak diýilýär. Hemme durum Neme gulala-gullukda hem beşem ýaşap bilýär. Dogry dälmi? Işiňe edeniň geler. Ýöne krizis ýagdaýlarda kim edip bilýär? Iş başarýan adamlar krizisden çykaryp bilýär. Ýagny kynçylyklardan diýip aýdaýyn. Indi bu ýaňky tekstde aýdyşy ýaly, wideoda aýdyşy ýaly 12 adam neme etýär-de, ýagny azajyk adam diýdik ular. Hökmany suratda 12 adam, 12 adam däl-de, ýöne şu azajyk adam Ýurt daşynda döräp bilýär, elit gatlak. bolmaly diýýär şol. Ýagny 12 bilen 150 adam arasynda diýýär. Merdan beg. Hä, indi şol 150 adam diýeni onuň nemeräk. Şu ikisini bile çekirdek diýýär-de kök. Hawa. 12 adam pikir pikir döredip bilýän adam. Dik görkezýär. Belki ol onam bolup biler, belki ol ýigrimem bolup biler. Azajyk adam diýjek bolýar-da. Ýöne ozaň şol 12 adamam beýleki soňky gelýän 150 adamy näme diýýär. Döretýär ýa-da bir iş iş işi urukdyrýar şolara, olar iş başarýan adamlar diýýär. Olaram 150 adamam öz gezeginde beýleki 5000 adamy nähili diýen döretýär, okatýar ýa ýa-da eýitim berýär ýurdy bir koloniýadan çykmakmy ýa-da krizisden, ekonomik krizisinden, syýasy bir basgylardan uzaklaşdyryp biljek, ýurda bilim getirip biljek, bir erkin adam döredip biljek ýurduň içinde şu 5000 adam ýa ýagny. Şolar bir ýurduň ýurtda döwlet ýapysyny döredip biljek, ýurdy ýurt şeklinde meňzedip biljek şonuň ýaly elit gatlak bolýar. Hawa. Merdan aga, şu taýda nämäni aýdaýyn, hawa, dogry aýtdyň. 1250 adam arasynda bolmaly. Bularyň özelligem güwen aralaryndaky ynam, bir-birine ynanmak, güwenmek, samimiýet bagynyň neme bolmasy önemli diýýär-de. Şu şekilde bolmasy gerekli diýýär. Bir tarapdanam nämä meňzeýär? Biziň onluk sistemamyz bar-a, näçe wagtdan bäri aýdyp gelýän. Kemine kärdeşimizem kän aýdýardy. Halmyrat aga-da, Sapar aga-da kän gaýtalaýar. Biziň onluk sistemamyza gaty meňzeýär, hakykatdan şonuň özi. Şu onluk sistemada-da on adam bir ara gelip, öz arasynda näme, ilki bilen kiçijik meselelerini, soň ýuwaş-ýuwaş beýleki meseleler diýen ýaly nemesi bar-da. Ýani bu taýda bizi aslynda türkmeni ýani biri-biri bilen baglaýan iki neme görýän men, başga-da bardyr elbetde. Birinjisi diliniň, kulturasynyň Türkmenistanly bolmasy, doglan bolmasy Türkmenistanda we başga ýurda çykaňda türkmen görseň nähili? Senem Türkmenistanlymy diýip neme edýäň? Ýani baglaýan zat Türkmenistanly bolmasy garşyňdakynyň. Ikinjem ortak meseleleri, ýagny pasport meselesi, daşary çykyp pul işleme, bankyň üstüne pul iberip bilme, ýagny türkmeniň şu wagt nähilek meselesi bar bolsa, Şolar, ýagny türkmeni bir-birine baglaýan ortak meseleler diýip pikir edýän. Buram şu taýda nämäni aýdyp geçýär? Çekirdek içerden bolma mümkinçiligi, ýagny fiziki ýurduň içinden çykma mümkinçiligi neredeýse ýok diýýär-de. Onuň hem sebäbi ýaňy aýdyp geçdiň Merdan aga. Daşardan, ýurduň daşyna çykan, oňurgasy, ahlagy bolan, özüni gelişdiren, ýagny dogrulary, ýalňyşlaryny kabul edip bilýän adamlardan neme etmeli diýýär, dörelemeli diýip aýdýar. Hakykatdan hem dogry. Ikinji nemesi paralel kurumlar diýip geçýär. Oňa-da şu biziň Milli halas ediş komitetimizi mysal berip bileris. Ýagny ýurduň içinde şu wagt Bilim ministrligi, Goranmak ministrligi diýen ýaly bir giden ministrlik ýa-da kurumlar bar ýalyk edip görkezýärler-de, bank ýa-da polisiýa, içeri işler, milli howpsuzlyk diýen ýaly bir giden kurumlary sanaýarlar. Bularyň hemme kim göz ýetirip bilýär, diňe binalardan ybarat-da. Hakykatda hiç bir iş ýerine ýetirenoklar. Türkmenistan halkynyň peýdasyna. Hä, eýeleri ýa-da Rus imperiýasy üçin elbetde işlerini ýerine ýetirip durlar şu wagt. Onam aýtmak gerek. Ýagny şu kurumlara paralel bir kurumlar, bagymsyz, häzirki nemeler ýalagam däl, aktiwist ýa beýleki diýa nemeler diýip aýdyp geçýärler-ä. Ýurduň daşynda diaspora bizler. Elektron döwlet diýen ýaly bir neme, bir giden nemeler bardyr, gurluşlar. Olar däldir. Olaryň daşynda bagymsyz, edil biziň guramamyz ýaly, başga-da kän guramalaryň bolmasy gerekli. Hem üçünji bolmaly neme, meşruýetiň ele geçirilmesi diýip aýdyp geçýär. Meşruýet bolanda Eee, şu wagtky häkimiýetiň şu wagt aýakda durmasynyň esl sebäbi hani halkyň isläp islemän ýa-da bilip bilmän kabul etmesidir. Yani meşruýeti bar. Ýurduň halkyň gözüniň öňünde. Mhm. Hawa, bir söz bilen aýtsak legitimizasiýa diýip bilýäris. O bunuň ele geçirilmesi diýip aýtsak, bunuň hem 5 bölegi bar. Men aýdyp geçeýin soň. Saňa söz berjek Merdan beg. Birinjisi täze diliň döredilmesi. Ýani biziň e, leksikonymyzdan aýrylan imperiýanyň işine gelmeýän ýa-da biziň milli ruhumyzy, milli gymmatlyklarymyzy e, täzeden döredip biljek dilleri ulanyşdan aýyrýarlar. Ýa-da onuň ýerine başga sözler berýärler. Bunuň tersine hereket etmek, ýagny täze dilleri dilimizi işläp täze dilleriň döredilmesi birinjisi. Ikinjisi gerçekleri açyklamak. Ýagny hmm. e, bolýan zatlary atlary bilen bile aýdyp geçmek. Ýagny ýurt bizde bar bolsa bar, ýok bolsa ýok diýen ýaly. E, atlary bilen tutmakda. Mysal üçin Watan habarlaryny propaganda habarlar bileris. Dogry ady bilen tutmak gerek bolsa. E şuňa meňzeşler. Hakyky atlar bilen neme etmek. Üçünjisi sorun çözüp bilmek gerçekligi diýýär. Mysal üçin oňa da näme mysal berip bileris? Pasporty berip bilerismi? Kriz, kriz meselende şu wagtda sorun bolanda näme bolýar? Halkda bilim ýok. Sen halka bilim getirip berjeksiň. Dogry dälmi? Nähili ýagdaý? Hmm. Ondan soň adalat ýok diýýär. Ýagny adalat bolanda köçe dili adalat ýöne asyl nemesi bilimsel dil hukuk hukuk getirmeli. Ondan soň toprak berilmeli halka öz eýesine gowuşmaly. Yani ykdysady ýagdaýyny etmeli, düzetmeli halk. Ekologiýany düzetmeli, medisina, ýagny saglygyny düzetmeli halk. Ana şol kriz, ana şol iş şol, bu dünýäniň işi şol. Hmm. Baglap, halky baglap duran meseleler de ýaşamyny baglap duran. Hawa. Şolary o halkyň ýaşaýyş durmuş hal ýagdaýyny gowulandyrmak diýsek, bir söz bilen aýtsak. Hawa, hawa. Şoňa degişli bolýar. Hem dördünji, bäşinji bar. Dördünjisi ahlaky nitelik diýýär, ýagny ahlaky oňurgasyny dikeltmeli-de. Oňurgasy bolmasy gerekli, bolmasa nemedenok, ýagny oňurga bolmasa beden durup bilenok dik diýeýin. Dördünjisi hem ýataý aglar diýýär. Ýataý aglara da daýanyşma, dernekler, şular mysal berip bileris. Meniň pikirimçe. Oba hojalyk bilen meşgullanýan, mysal üçin aýdýan, daýhanlar dernekleri bir ara gelip. Indi dernek diýseň, biziň üçin nemeräk söz-da, men şoň altynçasyny görýän. Birleşik diýersiň, meselem, çopanlar. Bir iliň çopanlary, ýagny çopan bolanda malda, maldarçylyk bilen meşgul bolýan. Biri fermada bakyp biler, biri meýdanda bakyp biler. Şolar birleşýärler, öz aralarynda iň akyllysyny saýlaýarlar. Dogry dälmi? Hmm. Ondan şo ta her aýda her her çopan belli bir wznos alýar. Ondan soň soňky içinden birini saýlaýarlar-da, şonuň üsti bilen öz meselelerini deputatlara ýetirýärler, hökümete ýetirýärler, döwlet gurluşlary bilen neme etýärler-de, çözýärler. Ýa-da daýhanlar ýene şonuň birleşip mesele. Onsoň kimler bolup biler? Taksistler bolup biler, motorçylar bolup biler. Bilmedim, bir kiçi kärhana eýeleri bolup biler, uly kärhana eýeleri gidip oturýar-da şeýdip. Mugallymlar aýratyn neme edip bilerler, birleşip Hmm. döredip bilerler. Onsoň doktorlar, şonuň ýaly saglyk işgärleri garaz ýurduň içinde bir gurluş bar bolsa, bir hereket bar bolsa. Belli bir meslek ýani hünär ugrundakylar hemmesem edip bilýär. Haky bar. Hawa. Bir söz bilen aýtsak, örgütlenme diýip bileris bu taýda-da. Örgütlenme. Jüpüne düşýär diýeli. Hawa, işte şularyň hemmesi ýagny bir ýurduň ýaňy sanap geçdik. Germaniýa diýdik, Ýaponiýa diýdik. Taryhda ýykylyp täzeden gurlan ýurtlaryň uýgulan formulalary. Ýe bizem türkmen halky hökmünde ilki bilen nähili ýagdaýda taryhda nämeler bolupdyr, üstümizden näme geçipdir, nädip bu ýagdaýa gelipdiris diýen meseläni gowy düşünip çözüp bilsek, ondan soňra şu formula bilen veya munuň üstüne belki goşulyp biler, belki aýrylyp biler bilmedim. Türkmenistany täzeden dikeldip bilme mümkinçiligimiz bar. We bu birinji başda aýdyşym ýaly her bir türkmen ýurtdaşyna dogrudan täsir edýän, dogrudan ilgilendirýän mesele diýip aýtmak isleýän. Hawa. Men neme deýin, tamamlan. Soň şeýle bir ýagdaý bolup durdy, ýagny ýaňy hakykatlary açyklamak ýa-da ýagny içerdäki meselem diýýän bolsa gürrüňdir. Döwlet gurluşlary bardyr, metbugat, tele ýa-da radio nemeleri, habar beriş serişdeleri ýalan ýalan propaganda etýärler. Dogry dälmi? Halkyň bähbidine hiç hili Indi ýurduň daşyndaky ýagny Men halkym üçin işleýän halkym üçin zähmet çekjek diýen komitetler bolsun, bolsun ýa belli bir toparlar bolsun, ýa aýratyn bir adamlar bolsun, özüni aktiwist diýip görkezýän şular näme etmeli diýýär. Öz türkmen halkyna, ýagny halkyna bilgi bermeli, hakyky bilgini bermeli. Onam bilgi bolanda nähili bilgi? Bilgiň nämedigini tanamaly. Güýmemekmi, halky güýmemekmi, hä, ýa hakykatdan hem bilgi bermek. Hä, güýmemek bolanda, ine, men açyk ikä böleýin-dä şu taýda. Pylan ýeriň ministri pylan zat edipdir. O, onuň üçünji aýaly bar ekeni, ýa-da kassada pylança pul ýygnap goýupdyr. Ýa wezipesinden peýdalanypdyr-da, öýdüpdir, öýdüpdir diýip, ine bu nähili? Hawa edendir bu zatlary, ol hakykatlar edendir. Hawa. Ýöne näme üçin edipdir ýa-da haýsy düzgün şoňa etdiripdir? Şo ýagdaýy etmese haýsy şo düzgüniň içinde ýaşanok diýip, Hawa. Şu zatlary düşündirmek näme bilgi bilgi bermeli. Ine meselem häzir men Türkmenistanda ministr bar diýip biljek däl. Ýa-da prezident bar diýip biljek däl. Adyny tutup biljek pylany bar, Serdar bar, Gurban bar, Kerimi bar, beýleki bar, beýleki bar diýip aýdyp biljek. Näme üçin? Sebäbi ol içerde özüni döwlet gurluşynyň başynda ýa-da hökümet diýip görkezip oturan topar hukuk daşy gelen. Ýagny halk olary saýlamady, halk olary tananok. Olar belli bir neme Rus imperiýanyň kömegi bilen gelen dikeldilen hem kukla hem şonuň düzgünini ýöredip duran bir jenaýatçy terror topary. Ondan soň men ondan çykyp aýtsam şo taýda ministr bar, şo taýda prezident bar diýsem, men olaryň işini legitimizasiýa etýän, ýa men ýagny hem özüm kabul etýän, hem halky kabullandyrýan. O şo taýda prezident bar, o şo taýda ministr bar diýýän. Köpüň içinde çykyp otyrgan dogry dälmi? Halkam ýöne şony aýyl-saýyl etmeli, ýagny halka hakykatlary gürrüň bermeli diýýär ýaňky wideoda. Bu taýda döwlet gurluşynyň ýokdugyny aýtmaly. Taýda ine meselem tok, elektrik togy ýokdur. Näme üçin ýok? Ine şunuň ýaly şunuň ýaly üçin. Näme üçin agyz suw ýok? Ine şunuň ýaly şunuň sebäpleri bar. Näme üçin biziň topraklarymyz ýok? Biz topragymyzyň eýesi däl. Näme üçin Merdan, ine Merdan Meret? Näme üçin ýurt daşynda biriniň hyzmatynda gezip, näme üçin ma çagalary diri ýetim bolupdy? Şunuň ýaly adamyň müňlerçesi bar, ýüz müňlerçesi. Näme üçin şu şeýle? Sebäbi biz Rus imperiýanyň koloniýasy. Näme üçin meň topraklarym ata-baba. Enemiň atamyň ulanan topraklary yzyna gelmedi. Sebäbi biz Rus imperiýanyň koloniýasy. Tek çykamzok bu taýdan. Olardan garaşsyzlygymyzy alamzok, öz erkligimizi alamzok. Ine şo zatlary açyklap-açyklap bermeli. Erkin adam, erkin adam kim bolýar? Ony tanatmak gerekli. Öz topragy bolan, öz saýlawyny, el seçimini edip bilen, özüni edara etjek adamlary ýa-da deputatlar diýip aýdaýyn, ýa-da premýer-ministr bolsun, şolary seçip biljek derejede sesiniň agramy bolup bilýän adam ine erkin adam. Öz saýlan hünärinde işläp bilýän, öz saýlan topragynda meselem Mary ilinde ýaşasy gelenok, gitýär Balkan iline gidip ýaşaýar. Ýa-da işi bar, ýa-da islegi bar şo taýda ýaşamak. Şu wagtky ýaly propiskaň ýok, maşynyň ak däl. Ine şu erkin däl adam. Şunuň ýaly bilgi bermeli diýýär. Halka aýdyňlatmaly diýýär. Ondan soň bilgi berip bolansoň halk özi şol komitet bolsun ýurt daşyndaky ýa ýurt daşyndaky elitler bolsun ýa özüni aktiwist diýip görkezip görenler şolary saýlap gidip başlaýar diýýär halk. Şoňa meşruýet berýär ýagny türkçe aýdanda häzirki Türkiýe Cumhuriyetiniň dilinde aýdanda ýöne biziň nämä geçiremde legitimizasiýa ýagny şol adamlar kabul etýär hä hakykatdan hem şol adamlar bizi edara edip biljek biziň ýurdumyzy ösdürip biljek bizi erkin adam hökmünde orta çykaryp biljek diýip neme berip başlaýar ýagny seni seni kabul edip başlaýar seň gelmegiňi sen şu taýda ýurduňa dolanyp gelmegiňi halkyň arasynda ýaşamagyňy isläp başlaýar. Gündelik plan ministr öýdüpdir, plan kassir gyz bilet satmandyr, näme etmändir, plan mäheme plany kowalapdyr, tamorynda gowurmasyny alyp galypdyr diýip bir netijeleri gürrüň berip berseň, ol bilgi däl-de, näme diýilýär oňa? Azatlyk radiosy. Hawa, informasiýa kirliligi diýilýär oňa. Çepuha bilen doldurýar, saman bilen doldurýar da halk kellesini. Hmm. Şeýleräk diýjek boldum. Hawa, hawa. Bu, bu tarap e, nämäni aýdyp geçmeli Merdan beg? Ýagny legitimizasiýa diýdiň ha. Taýda halkyňam sesini çykarman bu zatlary diňe tamam aýdýanlar biz elimiziň dilimiziň döndüginden aýdyp gelýäs. Milli halas ediş topary hökmünde. Bunu kabul edýän halk barda ýagny bunu sesini çykarmaýan bolsa diýmek kabul edýär ýagny legitimizasiýa edýän diýmek bolýar. Olaryň hem ses çykarmasy gerekli. Ýagny bir adamyň etjek nemesi däl, iki taraplaýyn ýöremeli bir hereket diýjek bolýan. Düşünen aýdyňlar 12 kişi diýýär, baş 12 giden adamdan başlaýar diýýär. Olaram aýtmaly, ýöne halkam neme etmeli-de. Arz talap diýýärmi türkçede? Haryt satyjam bolmaly, alyjam bolmaly-da. Bu alyjy bolmasa sen nähili gowy haryt bolanda-da satyp bileňok. Buram şu 12 adamy aýdaýyn soň size söz bereýin. 12 adam meselesi 12-den başlaýar diýýär. Hakykatdan hem dogry. Näme üçin? Sebäbi ýurt hökmünde ulakan ýurt 12 kişiden, 12 adamdan başlaýar diýip, ýaňy nämede-de aýdyp geçýäris wideo ýazgyda-da. Hakykatdan hem şeýle sorag döräp biler. Bakyň, bir agajam ilki başda çekirdek ýa-da çigitden başlaýar-da. Topraga çigit atýaň, ýuwaş-ýuwaş agaja öwrülýändir. Bu ýurt meselesi hem şeýle başlaýarmyka diýýän. Şony goşjakdym. Aýdyberiň. Men bir mysal bilen düşündirjek bolaýyn. Başardygym. Ýurduň içinde bolar ýa ýurduň daşynda bolar. Durmuş gurarsyň bir, bir zenan bilen. Är, är diýeli ýa-da erkek diýeli. Şonda tamadalar ýa-da garyndaşlar, saňa ýakyn bolanlar bagtly boluň diýendirler. Dogry dälmi? Bagtly boluň diýýär. Diýmek, bir ylalaşyp gowy ýaşap gidiň ýagny bu bir islegdir, bu arzuw däldir. Islegdir bu ýagny şunda ýaşaýyn diýmek. Arzuw diýip has uly zatlara dilendir. Hmm. Ýagny. Erkin bolup ýaşamak ana şuny arzuwdyr. Saparanyň temalarynyň birinde geçer Türkmen ne arzuw etmäni ýatdan çykardypdyrlar diýip. E, näme üçin ýatdan çykýar? Ýaňky aň, aň ölýär. Şonuň üçin aň ölýär. Aň ölensoňam näme bolýar-da? Ynamdan gaçýar. Erteki günde ynam ýok. Ol diňe, ondan diňe isleg bilen ýaşaýar, arzuw bilen ýaşaýar. Şonuň üçin e, ýurduň içinde-de öz işine ussat adamlar bardyr. Men ölen däldir. Hep hemmesi mankurt däldir. Şolaram ýuwaş-ýuwaş taýynlyk görübersinler. Olaryň elleriniň hünäri e, gerek boljak ýurduň gelişmesi üçin, e, erkin ýaşamasy üçin. E, biz ýaňky diňe 12 adam etmeli däl. 12-niň üstünden ýaňy aýdyp geçer. 150, o 155 müň getirmeli diýär. Şonuň ýaly buny bir halkyň nemesi bilen öňe itelenýän hereket ýa-da bir erkin ýaşamyň nemesi bir ýoly diýip aýdaly. Şonuň üçin umytdan düşmesinler, ýurduň içine ýüzlenýän, ýurduň daşynda ýüzlenýän umytdan düşmesinler. Bu ýollar azajyk çarkandaklydyr. Geçer, barmaly ýerine barar. Sizem etmeli işiňizi edersiňiz. Hawa. Sag bol, Merdan aga aýdan pikirleriň üçin. Abdurrahman beg sorag. Häzir görmek şeýle bir ýagdaý bar. Mesele sen hünär alyp bilmediň. Ýurduň içinde şeýle ýagdaý bar. Sen hünär alyp bilmediň, çopan bolup işläpsiň, daýhan bolup gulçulyk edip, ýöne seniň kelläň daş ýaly. Zeki adamsyň, akylly adamsyň. Meniň hünärim ýok diýip, täze Türkmenistanda oturmaly däl. Başarnygyňy orta çykarmaly. Seni gözläp görmeli däl. Sen gelmeli. Men ene şu zatlary başarjak, men başararyn, men aklym işleýär şuny diýip, senem halkyň üçin, ýurduň üçin etmeli. Zenany, erkegi tapawudy ýokdur. Ýaş gyz bolsun, ýaşly bolsun, hiç nemesi ýok onuň. Topraklar üçin janyň ýandymy, görünaýmaly sen ýerinde. Hawa. Sag bol. Merdan aga, aýdan pikirleriň üçin. Soragam ýok ýaly. Rahman beg ýok diýdi. Ýa-da barmy? Görýän bolsaňyz. Bärden seredin. Sorag ýok bolsa. Hä. Sizden onda. Başga Merdan beg aýtjak, goşjak nemäň bar bolsa aýdyp bilersiň. Ýok bolsa jemläbem bileris. Hawa jemläýeris aýdyljak zada kän ýöne baryny bir günde aýtmaly diýişýär ýuwaş-ýuwaşdan. Hawa umuman neme-de Matematiksel diýip ýaňam aýtdym. Bu işler bize bagly diýýärmi? Hawa. Ýani Rus gider, hemme zat gowy bolar, imperiýa ýykylsa hemme zat gowy bolar diýip bir neme ýok. Hawa. Imperiýa üç gezekden bäri nemesini, tabelesini değişik gelýär-de, ýa-da şekilini üýtgedip gelýär. Birinji aklardy, soň gyzyllar boldy. Soň häzirki gökmi, ýaşylmy, akmy? Näme diýsegem. Ýene-de neme etjek tapylar, aýtjak bolýanym. Bu taýda biziň neme edip bilmegimiz üçin özbaşdak bir Taýyn bolmagymyz gerekli da. Taýyn bolmagymyz gerekli. Owa, nämäň bolup geçenini bilmegimiz gerekli. We aýdylmadyk bir neme öňki temalarymyzda aýdyk, lýustrasiýa hökmany geçirilmeli. Lýustrasiýa iň esasy açar nemesi meselede. Owa, lýustrasiýa geçirilen ýurtlar bilen geçirilmedik ýurtlar diýip kän gaýtalap geçdik. Şonam goşaýyn diýdim. Hawa. Hawa. Onda näme? Sag boluň, ildeşler, geleniňiz, diňläniňiz üçin. Sizi-de kän ýadatmaly. Hem çagyranyňyz üçin sag boluň, saňa ýalkasyn. Sag boluň Merdan aga sizem geleniňiz üçin. Aýdan pikirleriňiz üçin sag boluň. Ýene-de Gowy görüşýänçäk. Mhm. Gowy diýle sen bolsun.